Salam mähribanileşler. Biteden atly halal ojaklaryňyza elmydamy bagtyarlygyň, agdybirligiň ýar bolmagyny arzu edýäris. Güneşli diýarymyzyň her bir günni ul üstünliklere, belen sepkitlere betleýän milli medeniýetimiziň sungatymyzyň haqqy wannary, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il-ýurt bähwetli alyp barýan işlerine elmydama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzulap, sungatym köňül ganaty matdy gepleşigimiziň nowatda sanyna başlaýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda medeniýet sungat ulgamlaryna da ul üstünlikler gazanýar. Şu günne ýurdumyzda teatr festivallary, sergiler, medeniýet günleri ýygyderli geçirilip durulýar. Ýurdumyzda gazanýan üstünlikler, ýetilýän belen sepkitler ýurdumyzyň dörejlik işgärleriniň sungatlaryna öz beýany tapýar. Mähribanileşler, biz gepleşigimiziň her gedek sanyna ýurdumyzyň medeniýeti sungaty dogrusyna buýsançly söhbetler edýärdiň. Gepleşigimiziň şu gedekki mehmany paýtagtymyzyň ajaýyp günjeginde ýerleşýän Başdrama teatrynyň sahna ustady Jahan Täçgelliýewa. Jahan Halipa gepleşigimize hoş gördük. Bilşimiz ýaly şu günne gahrman arkadamyzyň saýasynda haýsy bir ulgamda bolanyda ruh bilen zähmet çekmäge ähli mümkinçilikler döredilen. Hasam gahrman arkadamyz ýurdumyzyň medeniýetiniň sungatynyň ösmekligine, onuň kämil derejede nesille nesile geçmeklik uğruna ul işler durmuşa geçirýär. Çünki medeniýet dogullyk, dostluk köprüsi bolup hyzmat edýär. Ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň saýasynda ýygyderli teatr festivallary, medeniýet günleri geçirilýär. Ine şu günne ähli teatrlarymyz üçin ulu toý, ulu bayram. Häzirki günlerde gözel paýtagtymyzda teatr festivaly dowam edýär. Ine şu teatr festivallarynyň geçirilmekligi hem biziň türkmen medeniýetini, sungatyny dünýä tanatmakda alınıp barlayan işlerin aydın suwutnamasy bolýar. Çünki biziň teatrlarymyzyň mukaddes sahnasyna halkymyzyň şöhratly taryhy berkarar bagtyar şuny rowşen geljegi öz beýany tapýar. Sahna sungatynyň üstü bilen biziň milliligimiz, medeniýetimiz, sungatymyz, edim gylymlarymyz dünýä ýaýbaglandyrylýar. Häzirki wagtda şu teatr sungatynyň ösmekligine, onun bir kämil derejede nesille nesile geçirmekli uğruna da ulu işler durmuşa geçirýär. Jahan Halipa söhbetdeşligimiziň başyny şu häzirki günne teatr sungatyna alınıp barlayan işler dogrusyna hem de häzirki günlerde dowam edýän teatr festivaly dogrusyna başlaýaly. Gahrman arkadagymyz. Şu gün biziň gapymyzda toý tutup berip otyr. Hawa. Ähli daşar ýurtlardan gelen sungat işgärler bilen bilerikde biz teatr festivalini geçirýäs. Bu nämeň alamaty? Eýem dost dogullygyň, ýurdumyzyň asudalygyň alamaty. Arkadagymyzyň gijegini öz halky bardy etýän taýsyz aladatynyň netijesi. Biziň gapymyzda tutulýan toýda bizem öz milliligimizi, geçmiş taryhymyzy, şuňky gelejegimizi, dünýä ýurtlardan gelen teatr adamlaryna görkezmek maksatymyz bilen öz sahnamyzda ýolbaşçymyz Kakajan Aşir tarapyndan taýýarlanan öz gadymiyetimizi görkezýän däli Domrul atly spektaklymyzy görkezýäs. Şeýle hem hormatly arkadagymyzyň bize peşkeş beren döwlet kuşy romany esasyna sahnamyzda goýulan döwlet kuşy sahna oýnamyzy görkezýäs. Ony bir näçe gerek biziň sahnamyzda tomoşaçylarymyz görkezilýär. Biz bu eserimizi dünýä döwletlerden gelýän sungat işgärleriniň, teatr işgärleriniň arasyna görkezmek maksady bilen özümiziň milliligimizi, özümiziň büyük adamkärçiligimizi, öz watanymyzy goraýşymyzy görkezmek maksat edindik. Ana şu iki spektaklda her sene aýratyn bir keşip döretmek maňa bagty meýser etdi. Gadymyetimizden gaýdyp gelýän däli Domrul, biziň bir ýigitlerimiziň mertligi, merdanalygy, ýa zenalarymyzyň ojagy bolan göpallygy görkezilýär-de, hem milli egin eşiklerimiz görkezilýär. Ana bu ýerde de men artykmaç diýip geliniň keşbini ýerine ýetirmek bagty meýser etdi. Onun gelen
mihmallarym, öz tomoşaçylarymyzam gaty haladylar, hoş bolup gitdiler. Men begenýän sebäbi öz tomoşaçylarymyz bilen bir hatarda daşar ýurtdan gelýän sunuwa dişgärlerim biziň sunuwatymyzy görüp uly baha berýärler. Jahan Halipa şuun kunna yurdumuzda teatr festivallarynyň, kino festivallarynyň geçirilmekligi biziň bir teatr sunuwatymyzyň, kino sunuwatymyzyň hasy kämilleşmegine uly tergi berýärdi. Häzirki günlerde de biziň yurdumuzda geçirilýän şol teatr festivallar, her teatr özüniň gowy, halkymyzyň söýgüsine münasip bolan şowly çykan sahna oýunlaryny görkezýärler. Ine şeýle sahna oýunlaryň birem teatrymyzda sahnalaşdyrylan döwlet guşy sahna oýuny bolup durýar. Sahna oýununda biziň türkmen halkymyzyň mertligi, merdanalygy, biziň genallarymyzyň öýojagyny wepalygy aýdyň bir beýan edilýär. Gahrman arkadamyzyň her bir kitabyny okanyňda watana bolan, halkyna bolan buýsanjyň artýar. Gahrman arkadamyzyň ajaýyp eserler hem biziň dörüjülük işgärlerimizde alham çeşmesi bolup durýar. Mehriban arkadamyzyň ýazýan her bir eserini halkyň kalbyny, ýa özüň keşipler ötüp duran morsaň özüňe ýakyn duýgulary duýmak bolýar. Döwlet guşy sahna oýunymyzda alanyňda watanyňy goramak. Sen 7 ýaşda bol, 70 ýaşda bol, öz watanyňa bolan buýsanjyň görkezilýär. Ata watanyny söýmäni, onu taryp etmän durup bolanok. Men begenýän zadym, Gahrman arkadamyzyň bize sogat berýän eserleriniň her birini özüňi terbiýelemäni iterýän ýol ýöreligi bar. Watanyňa bolan buýsanç bar. Şu ýerde men bir zat aýdasym gelýär. Ine daşar ýurtdan gelen mehmallarymyzdan biziň ýurdumyzyň görüp şäherimiziň arassalygyny, asudalygyny, ak mermere beslenen imaratlary görüp buýsanýarlar. Şu pursatda men şeýle bir şahyryň goşgy setirini aýdasym gelýär. Sebäbi şahyr öz goşgy setirini döwrümiziň ösüşini, Gahrman arkadamyzyň alyp barýan ýolunyň bilentligini buýsanç bilen wasp edýän bolsa, men şonu häzir size okap beresim gelýär. Waspyň diýsem türkmen elim beýiklerden beýik sen. Goja dünýäň sinasyna öz ýüzüň goýup sen. Kelamyny keramet diýip älim çire ýaýyp sen. Galkynýan garaşsyz watan ajap çaglar senne bar. Topragyňa pederlerimiň alyn der dampdyr. Gyşyňyşlap ýadyň ýarlap çar tarapy göçüpdir. Ykballaryny saňa baglap ençek kerwen geçipdir. Hengamlardan habar berýän ýüpek ýollar senne bar. Müň şahyra destan bolup adyn ýyle ýaýdyran, müň aşyga gusta bolup otly köýnek giydiren, ansalygy üýtgeşikdir, meger melek diýdiren, el hünäri älim gedýän gelin gyýlar senne bar. Ýedi watan her ädimim topragyňa togapdyr. Ak mermerden imaratlar sanar bolsam sogapdyr. Galkynýan bitarap döwlet asyrlary jogapdyr. Arnamsy deňörlýän togram senne bar. Keramat sen türkmen elim. Aslyň arşdan penali, döwletine baş bolup ýör, halkyň saýlan halali, arkadagy alkyş aýdyp sözler bolsa senali, galkynçdan ganatlanýan ajap çaglar senne bar. Şuun kuna Gahrman arkadamyzyň saýasynda durmuşa geçirilýän her bir üstünlikler, her bir özgörtmeler görünüňde şahyryň ajaýyp şygyr ýadyňa düşýär. Şol şahyryň biziň watanymyzy, gözel paýtagtymyzy wasp edip ýazan şygyryny ýadyňa düşüp şonu okanyň duýman galýar. Paýtagtymyzyň ähli kunjeklerini gurulup ulanmaga berilýän ýaşaýyş jaýlary, bir owadan seýilgäkler, alelwan güller bilen bedelen owadan köçelerimiz bularyň ählisi ýüregimizi joşdurýar. Dörüjülük adamsyna bolsa hasam täsir edýär. Şol gözelliklerden ilham alyp täzeden täze eser döretmäge, şygyrlary döretmäge ýa-da sahna eserlerini döretmekligi uly itergi berýär. Şuňky günä Gahrman arkadamyz ýurdumyzda bir halkymyzyň eşretli zamanada ýaşamaklary üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Biziň ýurdumyz parahatçylygyň hökm sürýän ýurt hökmüne bütün dünýäde uly awraý eýe bolup durýar. Ine şu parahatçylyk barada aýdaňyzy ýene bir zat ýatlasym gelýär. Biziň sahnamyzda Gahrman arkadamyzyň bize sogat beren parahatçylyk sady, dostluk, dogullyk sady. Kitap
esasında da bizim sahnamızda dutarın owazy atly sahna oyunu halk köpçüligine etirdik. Bu eserde ýurdy diňe ýarag bilen näl, sungut bilen, aýdym sazyň güýji bilen birek-birege dostluga, dogulluga gol berip bilýär. Ine şuň künem dostlugyň, dogullugyň esasynda ýurdumyzda teatr festivali geçirilýär. Gelen mehmanlarymyza öz milli medeniýetimizi görkezetimiz gelýär. Sahnada ähli eserler goýup bolýar. Misal üçin dünýäwi eserler, Shakespeare goýup bolýar. Ya da ine bizim sahnamyzda täsin söýgi diýip spektakl bar, Volodinki. Olum dünýäwi eseri. Rus eseri. Ýöne biz gelýän mehmanlarymyza türkmen teatrynyň milliligini görkezmek. Ine şu festivalde görkezilýän iki spektaklymyzda herse aýratyn keşipmenki. Birine keşipler. Däl domurla bitirek keşipdäki denanyň keşifini ýerine ýetirýän bolsam, döwlet şu romanyny öz ojagyny wypaly geliniň keşifini ýerine ýetirýän. Sahna oýuny esasynda alamyzda o taýda men öz ýoldaşymyň uruşda wepat bolarlyk hatyny alýanna. Şonu da ýeke dikraryny gözdük oturan gaýyn bilen gaýnatamyň arasyna ejizlemejek bolup, şolaryň göňünü göterjek bolup, üllü hatyn alamdan soňam uruş gutorýança, uruş gutorandan soňam şol adamymyň ýoluny gözdük oturan geliniň keşifini öretdim. Öýüne ojagyny wypaly denanyň keşifi. Hawa, ana şol keşipdi öretdim. Onuň ady ogurda kaldyr. Melkulja, hani bir zahmet görmede gelmir. Diyelim stokap verimde. Doğru ver kılağı. Şey de o. Yeri. Oğlum. Maktum olup Prag'ın. Yedim tut. Oğlum mu dayı? Sizin teatrınızdan sahnalaştıran dutaryň owazy, döwlet goşu däl domrul şowlu çykan sahna oýlaryň biri. Şol sahna oýlarynyň şowlu çykmaklygyna da teatrın artistleriniň ustadlygy ören zerur bolup durýar. Gahrman arkadamyz ilmidama halipa şägirtlik ýoluny uly üns berýär. Berde halipalar bilen birlikde oýnaýan. Berde halipamyz Çary Seyitliýew, Inejan Orad Muradowa, men gaýyn tamam keşifini ýerine ýetirýärler-de. Halipalar bilen bir sahnada çykyş etýän, olum üstünlüklerden üstünlüge alyp barýar. Çünki artistiň döredýän keşifiniň hasy kämil çykmaklygy üçin irgensiz zähmet talap edýär. Tebigi zihin ören zerur bolup durýar. Şu pursatda öz halipalaryňyza ýatlasaňyz. Halipany ýatlamak gaty begençli, buýsançly zadol. Meni aslında şu teatra getiren ustad halipamyz Sona Muradowa. Soň Liza Karaýewa. Şol halipalar bilen bir sahnada çykyş etmek bagty meser etdi maňa. Olar men ejem bolup oýnatdy. Ýene bir men halipam Uradul Abbasowa. Uradul Abbasowa şuň küneçeli haýsy spektaklla sahna oýuny oýnaýan bolsam gelip zala oturup görüp gitýär. Heme maňa jogapkärçiligi duýmaklygy öwretýär. Hemem gelip görüp gitýär. Gelibem şo ýerlerde şo hilrä oýnadyň jahan, o ýerde beýlerä oýnadyň jahan diýip aýdyp gitýär. Ine men ajaýyp pursaty ýatlasym gelýärdi. Ýaňy ýakyny dutaryň owadatly spektaklmy men aslında goňşa ýaryň keşifini ýerine ýetirýän. Bir saý sebäp bilen men şo taýdaky Garahan ejeň roluny oýnamaly boldum da. Şonu halipamyň bir aýdan sözi bar. Ilmidama şadyan, bitrek, çakkan, dogumly denan keşifler ýerine ýetirip ýörsiň bolýanym buňky gün inen
keşfinem yerine getirdiň. Bu men arzugumdy. Şol arzugam sen yerine getirdin. Özüm oynan ýaly boldum dip uly baka berdi. Halipaňdan şeýle bakan almak elbetde her bir şägirdiň arzugumy kadip düşünýän. Şeýle bir ajaýyp efermedi we epenni ýa gülkünç goňşular. Gören bolsaňyz gaty şadyan, wäşi, gelýän täbir tomoşaçy diňe gülkdi. Ana epenni ýa gülkünç goňşy gülkä ýorulan efer. Ýöne şol bir eferiň içinde gülkem bolsa terbiye berje ekeni var. Men şu yerde, şu taýda ýerine ýetirin keşfimara aýdyp bereýin. Goňşular üýüşip epenniň barlak köresleri gelýärdi. Oňa her hili ýomaklar atyp görýärler. Onu aýarlamadam näme mikrek bolýar, onu on epenniň aýalyny çagyryp aýtdy. Üýt nesihat berip ýören epenni agadan bizem bir sora beräýsek ýa-da. Gülkün üstü bilen adamy nädip terbiyelemek barady diýdi. Onuň epenni aýtdy. Denalar hawa näme isleňiz bolsa aýdyň, belki men jogap berip bilerin ýa bolynym ona. Goňşy denalar üýüşip aýtdy, siz oňa nesihat berdiňiz, oňa öwüt berdiňiz. Bize de bir öwüt beräýsegiz ýa bolyny. Onu epenni aýtdy. Höçet ayal özüne ot köýnek giydirer. Ärne sensin ýen özüne can diýdirer diýip aýalyň öz adamsynyň arasyndaky agzybirligini her bir sahnada goýulýan eser gelýän tomoşaçyda belli bir täsir galyr ýa-da. Onuň her bir aýal pikirlenip öýüne barany hökman adamsyna sensin diýip özüne can diýdirer gelýärdi. Şonuň üçin hem sunugat täsir güýçli bolup durýar. Gelýän tomoşaçyny pikirlendirip bilse, şonu bir güldürip bilse ýa şonuň kalbyna täsir edip bilse, şol sahna oýunyň bir şowly çykanlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýardy. Sizin hem şol sahna oýunyňyz ören täsirli, ören gyzykly, has bir gülküli. Sahna oýuny. Olar gülmäne gelýär, ýöne her gülküň arasynda çynanmada. Onuň öýlerine barıp diýendirler-de, bir şey diýsek, dogrudan hem özümize can diýdirer diýen denalamadan bardyr. Kakati, ayu kakati. Goňşy denalara üýüşip sizden bir zat soraýsak bolmaly kakati. Voy, goňşy denalar. Millik näme hyzmat, iýilikdir däkerine. Ependi goňşy. Men şol. Bizem şu goňşy denalar bolup, sizden öýkelençek bolup berendir. Hayt, goňşy denalar. Menden öýkeler ýaly men de sizin duruňyzda degäýdim mükemmel. Yine de sen söýseň men näki jaýty. Ol aşy jaýty dagor. Adaýdyp durdy. Adaýdyp durdy. Ol bir şadyan wäşi aýal özüniň şadýalygy wäşiligi bilen halky ýylgyrda ýa-da. Jaýty. Gördüňmi? Gördüm. Niçik? Bulan ýanmaýdan ýylygy. Aýdylar, olar kim as bolun bilýär, aýdylar. Aydyber kim aşykdan bilýär. Häzirki wagtda teatr sunugatyň kämilleşmegi, goýulan sahna oýlaryň häzirki wagtda başga täzeçi bir öwüşgünni, täze äheňde halkymyza ýetirmekligi biziň halkymyza buýsonlarýa. Ýurdumyzda geçirilýän teatr festivaly barada, umuman teatr sunugaty barada söhbet edýärse, Jahan Halipa şu günne biziň ýurdumyzda teatr sunugaty bilen bir hatarda kino sunugatymyz hem hassa kämil derejede ösýär. Häzirki günne biziň teleýaýlymlarymyzyň üstü bilen her bir insanyň kalbyna täsir edýän täsirli kinofilmlerimiz düşürilip halkymyza ýetirilýär. Ene şu günne siz hem artist bolup zähmet çekýäňiz, diňe bir teatrda däl eýsem kino sunugatyna da keşipler janlandyrýaňyz. Siziň dörejiligiňizde şol kino sunugatynyň tutýan orny dogrusyna hem de siziň dörejiligiňizde has bir kino sunugaty ýakyn ýa-da teatr sunugatymy şolar dogrusyna da gurrun beräýseň. Elbette men dörejiliğimde kino sunugatymma. Ýöne men hasam teatr sunugatyny görýän. Kino düşmeklik ol sen ömürlük kadrda galýanda. Onu soň görüp oturkan wagt şo ýerde şeýdi oýnaýmala ekenim ýa beýdi oýnaýmala ekenim diýip düzetip bolanok. A teatrda oýnanda onu
şu gedek şeýle oýnandy innik gedek başgaça oýnatyn gelýär. Sebäbi sen oturýarsyň, gürlärsiň, şoňa bir aňyrdan gelýän, sen garşyňa ümlük berýän adam bolmasa ýöne gurseden peýda bolanokda. A sahnada oýnap oturýarkan tomoşaçy sen aýdýan söýdüňe gülýän bolsa, ýa-da wah eýle beýle bolaýda diýen cümleciklerini eşitmesen ýa şolaň duýgusyny duýmasaň bolmaýada. Tomoşaçy bilen deň dem almasaň, deň almasaň bolanok. Şoň üçin men diňe teatryň sahnasyny söýýän. Mehriban arkadaşymyz ahal teke atlaryna ul üns berýär. Aslyna bedew, hali, dutar, ummatly baýlyklanmaz. Şu ýerde de men şol çapyk suwaryň ejesiniň keşfini ýerine ýetirdim. Öz çağamyň bedewniň ýarşlarda ýöňe geçip ýarşda ýeňji bolmagyny arzu etýän inen keşfini ýerine ýetirdim. Murat gelýärmi? O wada-dy. Siziň çapyňyňda magolaýlady. Bolly Murat, sen bedew saklap berseň men bir çapy giyimlemi giyin. Bolýa. Kuwlama bedewiň keýfe ýetipdir. Biz bu çapy ýergisiz taýýarlyk gördükde. Dogry. At batışyndan belli, eğer bakışyndan diýlenler. Sag bol Murat, şu atalarymyzyň dürdänelerini ulan sözleýän bolyn hoşuma gidýär-de. Onsoňam at ýortuşda belli diýilýär-de. Galamdan çapyda bagtymy syla berersiň. Murat, ýekejem, ezem zanetge jogap berek. Ho, eje. Oğlum, çapığa çıkmakan berenlere geyinliydim. Gudalara hoş habarın verendirler, geliverin deydiler. Wah, ejejan, sen ne aylanayın? Bolya oğlum, çapığa da sağ gidip aman gel. Sağ ol.
Beýleki düşen kinomda bolsa Türkmen türgeniniň ýaşyl tugumuny daşary ýurtda parlatmagy. Ene o ýerde ýerine ýetiren keşfime men oglum daşary ýurtda geçirilen bähleşikde ýeňiş gadanyp gelýär. Enäni buýsundurýan zat öz çağasynyň gadanan üstünlügi, gadanan ýeňişi. Perwan ağam, sport giymemeýän Bahtyar Zam bilen ýoly Söwda merkezine sowulyp ýöre teňşin finalykda. Üýe geyip barsaňa begenerdik. Sag bol jigin. Onu ýöre bereliň, üýdäkilerin gözi ýokdy. Her bir ene öz çağasynyň ýeňişine buýsanmaklyk baht bolup durýar. Men goşgy okmany hasam görýär. Sungat adamsy duygu bilen goşgy okmaly, aýdymam aýtmaly, öz duygularyň Goşgy bilen aýdasyn gelýär. Şygyrlar bilen beýan Beýan edesin gelýär. Sebäbi men şu iki kinoda inen keşfini ýerine ýetirdim. Ol täç ora Taganowa diýip bir şahyr demanymyz bar. Şoňa bir ejem diýen bir goşgusy barda. Diýmen hiç zat aňmaýyn men, öz-özüme ağlaýyn men, sizi görsem ağlaýyn men, ejeminke miňde şöýler. Dolur köňül käfämi, gitjek bir ýere käbämi, küýsetdiňiz wagt käbämi, ejeminke miňde şöýler. Ýük känli ejemin, deryam gowdady ejemin, beräýin mehrin ejemin, ejeminke miňde şöýler. Şonçinem inen keşfini ýerine ýetiremde elbetde öde ýadyma düşýär. Kinoda men çağam daşary ýurtda geçirilýän sport bähleşigini, öz ýeňişini görkezip diňe ene buýsanjy däl, eýsem watan buýsanjyny ýaşyl towy parlatyp gelýär. Geldim oğlum. Yekellaramyň ýeňiş bilen watana dolanma. Berekeler. Ano, altın medal ýerde. Altın medal korpa turganmy? Ay, berekeler. Sana da ne diýip? Gelin geçin kaçak başına bugün bizim maşgalarymyz üçin uly bayram. Naharlar al-Keywany. Anoran, oğlan gelipdir. Ayaklarını kutlu olsun. Sağ ol, tanrı akılım olsun. Hemme türünlerin yetip etsin. Türüm oğlum, yeňişden höwür köp bolsun. Sahna oyununda ya da kino filmlerde bir inen keşfini canlandırmakla her bir insana ören täsirli bolup durýar. Çünki biziň halkymyz enelerimize uly hormat sarpa goýýar. Biziň enelerimizi mukaddeslige deňelýär. Her bir döredilýän sahna oyunu ya da kino film biziň ýurdumyzda bolup geçýän özgörtmeler bilen biziň halkymyzyň durmuşy bilen bagly bolup durýar. Jahan Halipa gepleşigimiziň şu ýerine öz bagtly pursatlaryňyz barada da gurrun berseňiz sebäbi her bir insanyň durmuşynda bir ýatdan çıkmajak pursatlar bolýar. Men bagtly pursat diýip näme düşünýän? Ýurdumyzyň asuwdalygyny düşünýän. Her bir insan dünýä inen güni bagtly. Men teatra ilkinjigedek gelen günüm bagtly. Şu döwürde, şu asuwda ýurtda ýaşaýan günümiz bagtly. Onuň iň
yadımdan çıkmajak bagtly pursatym Türkmenmaşy şäherine halk maslahaty geçirildi. Ana şol halk maslahatyna da biziň teatrymyz, Gahrman arkadagymyzyň bide sowa deden Älim içre at geder atly kitaby esatyny bir sahna bölegi görkezmeli edildi. Ana şol sahna bölegine men öz oglum çıkış etdi. Men köpçülik sahnasyna oýnap otyryn, ine giden halk maslahatyna gatnaşçylar. Men oglum o wagt 6-njy klass okuýady. Şol aljyraýmasyn, şol ýalňyşaýmasyn, şol nähil oýnarka dip bar aladam şo bolly. Sebäbi mene köpçülik sahnasyna otyryn, o bolsa çıkış edip dur. Şonu öz çağama bolan buýsonjum hiç haçan men ýadymdan çykmaz. Aljyramadam şeýle ulu sahnada görmeklik tiziň için bir ýatdan çykmajak bagtly pursatlaryň biri. Men şu aljyrap otyryn, ene bolup ol duýguny başyňdan geçirmek, şo taýda özüň oturup tolugun ýaňmy düşündirip bilemok men onu. Buýsonum şo taýda ağlamaly dälem bolsa göz ýaşymy gidilip zordan oturdum. Ine men bagtly pursatymyň biri. Gahrman arkadagymyzyň yglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň ýeňçisi bolmak bagty meser etdi. Ana men bagtly pursatym. Ýa-da ine şu wagt teatr festivaly geçirilip dur. Dünýä döwletindäki gelýän sunwat işgärleri sen sunwatyňa seredip otyr. Bilen bagtlylyk. Şu teatr festivalyny spektakl kiş bir ýerine ýetirmek öňden bagtlylar. Sebäbi sen öňdiňe türkmen tomaşaçy görýän bolsa, bu sen dünýä ýurtlardan gelen kärdeşliň, sunwaty düşünýän, sunwaty süýýän adamlar görýär. Bu bagtlylygyň alamaty. Sunwat işgärlerini, sunwaty sarpa goýan Gahrman arkadagymyda goýanýar. Teatr festivalini dünýä ýurtlardan gelen sunwat işgärleri bilen didarlaşdyrýar. Bu zatlanmaşyna da elbetde Gahrman arkadagymyzdyr. Şeýle mümkinçilikleri döretip berýän. Gahrman arkadagymyzyň janyň sag, bilent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Goý Gahrman arkadagymyzyň alyp barýan işleri munun beýlägem ruwaşlykdan ruwaşlyga weslensin. Sağ olun Jahan Halipa beren täsirli gurulmaryňyz üçin, aýdan ýürek buýsançlaryňyz üçin, Gahrman arkadagymyzyň saýasynda garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň höýürini görüp berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýaşamak, ýurdumyzyň medeniýetini, sunwatyny ösürmeklikde öz münasip goşandygyny goşmaklygyny arzu edýär. Häzirki günlerde ýurdumyzda geçirilýän şol ajaýyp teatr festiwalyna özüňiziň şeýle ajaýyp şowly çykan sahna oýunlaryňyzy görkezip, şu teatr festiwalyna da bir gelen mihmanlaryň bir söýgüsini gazanyp, uly awraýa eýe bolmagyňyzy arzu edýär. Mundan ýanada medeniýetde, sunwatda, dörjülük äleminde elmydama üstünlük ýar bolsun. Sağ olun. Mehriban iýleşler, gepleşigimiziň şu gedek sanyna size ýetirmek isleýän buýsançly söhbetlerimiz şulardan ibaret. Türkmen halkyny baky bagtýarlyga ýetiren, Gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýurt bähwetli alyp barýan işlerine elmydama ruwaşlyklaryň ýar bolmagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gedek sanyny geçirip gutarýarys. Gahrman arkadagymyzyň saýasynda garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň ösüşleri dowam bolsun. Hoşda bolun, mehriban iýleşler.